Kardeşler için devam edeceğiz. Oğuz'un aydınları bilen. Дарите же нам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите же нам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши
Karşı duymasın. Oynayın. Süper. Süper. Lay lay lay. Son, iki, üç. DJ. Yattı sağa geri. Taş. Magica. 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 Yardım. Ay tuğulama köp sağ olun. Hemme tant edenler toyunu da kaysana. Ne yadımızdan bir sağı da kolay tant ettik tuğulama. Hemme da sağ olsun adiyaz. Toymudun ilkinci tanzı neşler yalı pursotları vesenni. İndik tant hasim şatlı şoğulu olur deyip umid ediyaz. Neşiyordu. Yekimin ünsünü çekmeyi sayas mehvallara. Hemme ünsöriyaz. Bugünkü toya katnaş bilmeyen, daşarı yurtta öz işini devam ettiriyen Kahramancanın mehvan okku dədesi, yani İsa ağasının adından 200 dolar pul bayrağı var, soğudu var, daisi Türkeş daisinin adından 100 dolar. Kahramancan yegen yaşını olsun, Görov'nun yaşını versin. Yana taňa başgalaňa ýurdumyza wepali rakipli çağalan bir gol berdi. Bak paýlansa 3 baýlyk ilki al, ılgap bar taglyk bilen erki al, ýany bilen çuwal gülki al. Soň tapylary galan zatyny ýaşaýan. Şoňa ýaşaýarak öýüňizde agdy berlik saglyk çağalan gülki saýrylmasyn. Kahramancan yegen yaşyny bolsun, Görov'nun yaşyny bersin. Hemen mehvan daýdasy Çemen daýdasynyň adından 100 dolar var. Çıkan maratondan daimi Recep geldi. Cidden toylarınızdan kutlayan, artık yaşı uzak versin. Uzağından kuvandırsın. Allah'ın dikkat toylarınızda da şloraya oturmak bize de, kutlamak bize de nasip etsin. Yeğenim Akkul Musa, oğlunuzun yaşı uzak versin. Allah'ın uzağından kuvanın. Yanatasına rakipli oğlanların biri olup yetişsin. Allah'ın indik toylarınızda da şloraya oturmak bize de nasip etsin. Saçanızdan toya yazılsın. Kahramancan akılım senin uzak yaşa. Allah'can baktı yiğitlerin biri olup yetiş.
Seke Akgül, oğlu yaşı uzak boldy. Tasalımda da bu toya ýazypdy. Bizdeki yaş dogulary toýlara bize de gatnaşmak teklip etdi. Bakma diýençe yaşı uzak boldy. Musa Bergelyan kabul edýän adyr sowgatlary, ne sowgatlar men elimde, ne şu jemi 400 dollar puldur. Görkada mehmanlary. Bir ýaşar poling mehmanlary owadan pursatlar üçin. Nesip etsin ýa. Şimdi sowgatlara aldın Musa, dogurdamy? Nesip etsin. O toýlaryna gaýtararsyň nesip bolsa dogurdamy? Indi sen bir etmeli işiň bar. Häzir şu toy iň bir ýatda galy toýlaryň biri bolar, ýaly gün birini uşadýan, ýa-da kisäňden çykarýan konkurs geçirýäs. Häzir toýumyzyň dowamynda kim gowtan etbilse, Musaň adyna näçe manat goýýar? 100 manat baýragy bar. Kim gowtan etse, indi bu ýarışa 7 ýaşyndan 70 ýaşaçy mehmanlar gatnaşyp bilýär. Häzir ilki bilen özlük dogullarymyzyň sazy gider. Ondan sonra Arap sağlar, ondan sonra yuvaş-yuvaşdan näme saz? Bambisk saz, dogurdamy? Şolara geçeriz. Bu manaýda da Dowran Urif gowdan gowaýdymlar ýerine ýetirer. Häzir indi araňyza şeýlerak sorag ýüze çykýanlara. Ýaşyň uly bolup, ýagny 50 ýaşap, 60 ýaşap, ýaşlar bilen deň tant etmek bu kyn iş, dogurdamy? Şonuň üçin ýaşy ullar bilen ýaşlar deň tant etbilse, biz onu sowgady ýaşy ullara berýäs. Sebäbi ýaşyň uly bolup, ýaşlar bilen deň tant etmek bu ören kyn işi. Dogurdamy gelnejele? Onu hemmämiz gatnaşyp bilýäs diýmek, hemme mehmanlary häzir Güç Kafeň tans meýdançasynda görmek isleýäs. 80 adam deňle tant etse, deňle tant etbilseler, şolaryň arasynda biz olaram kiçiräç konkurs bilen saýlarys. Düşnüklümi? Sowgada almany mümkinçiligimiz bar. Heme toy gyzykly geçýär, hemem 100 manat sowgatly bolýaňyz. Dogurdamy? Taýarmyňmy? İlki bilen özlük dogullarymyzyň sazy Güç Kafe çyralary ösürýär, sebäbi tant edende hiç kim utanmaly däl da. Çyralary ösürýär. Desan video ýazga geçirýär owadan pursatlary. Hemmäňiz tans meýdançada görmek isleýär. Ne şeýlede de tans edibermelidir, ne şeýler hem giňişlik meýdan. Ananda hemmäňiz tansa çagyrýar. Ýeri Ýeňjini men özüm saýlaýan, ýeňjini men özüm saýlarym. Musa Janyň adyndan 100 manat baýrak bilen gitdi, hemmämiz tant edýär. Oýnaýar. Aha! Oyna.
Şahbap devam ediyor.
Köp sağ olun. Ine yeňjini saýlamaly pursatlar gelip ýetdi. Musa Janyň şodundan gün 100 manat gitdi. Dogurdamy? 200 mi ya? İkinci madi ýaly. Paka 100 alyberin ne ikinci madi ýa. Ine şulagam gowtan etdi. Ne dogan sizem gelen bari. Ne şu beýle kagam nerede? Gelsen ağam gel. Ne şu üstü gowtan etdi. Ine. Şu üstü. Ýöne bir adama vermeli. Hem adama versen gyzyk bolmaýa. Şularyň üstünden biri almaly. Bulary tans bilen saýlap bolmaýa sebäbi bularyň üstem gowtan edýär. Üstem deň tans edip durlar tuwalama. Sesa gozun aýdýas. Çağla birader sahna giyin geldeliň. Sahnan giyin geldiyas. Inni. Dur. Evet maýtyp berjek häzir. Ýeke zaman towlukma? Inni. Häzir siz şeýlerak saýlaýas, has adalatly bolýar. Sebäbi göni şu agama sen gowaýnadyň diýip şuňa bersek, onda beýleki ikisi ýaman görýär. Dogurdamy? Ya da sana versek bu ikisi ýaman görýär. Siziň üçüňizem gowtan etdiňiz, ol dogry. Dogurdan mihmanlar dogur diýen ýaşarpsyn. Ana. Üçüňizem deň tan etdiňiz. Inni. Häzir men şeýle elimi açyp duraryn. Kim maňa birinji men aýdan zadymy men elime getirip gowşursa, gönüm şol ýeňji bolýanlar. Taýarmy? Barda. Ya. Özüm aýdýan. Kim maňa birinji birlik teňe getirip bermeli. 1 manat. Hani tijen ýaz. Kim birinji getirip bermese, ýanyňdan alsaň bolýan nädir? Yo, birlik teňe diýdim, teňe. Ýanyňdan alsaň bolmaýa. Birlik teňe. Kim ma birinji getirip berse, göni şolum ýeňji bolýar. Ali vermeli. Birlik teňe bolmaly. Ine ýeňşi, dogurdam, näme üçin birlik teňe getirdiýdim? Sebäbi gahrmanyň bugun 1 ýaş toý. Şoň üçin birlik teňe. Onda agam adyň näme? Aman. Aman agy ýeňşi bolýar, dogurdamy? Bir el sarpalyň. Musa Janyň adyndan 100 manat bayrak, dogurdamy? Aýtyp öleme. Nesibesin agam? Howur köp bolsun. Indikide 200 manat alarsyň nesip bolsa, ondan soňra 300 manat alarsyň. Ýöne indik tädilerde bolýarmy? Köp sağ ol. Buluksa da berjekmi? Her gaýsyna 50 manat. Ýene oýnadymy? Ya indik tans oýnadarsyň da bolýarmy? Vallahi, ini her kim ýerlerine geçýär, biraderak arzuw dinläliň, ini şuýardy. Kärdeşleriň adyndan toý gutlajaklar bar bolsa, dostlaryň adyndan toý gutlajaklar bar bolsa mikrofona çagyrýas. Musa Janyň hemme kärdeşleri, ýediz dostlary mikrofona gelmeňizi haýyş edýäs. Özüňiz gelmeseňiz men özüm baran bolýarmy? Şoň üçin özüňiz geliň. Geliň ýigitler. Hemmeňiz sahna çagyrýas. Çağıjyklar, merhaban enelerimizin ýanyna baralyň. Ana. Hemme kärdeşleri, merhaban dostlary dowam edýär arzuwlar meýdançasynda. Gahrmanyň merhaban kıblasy, edi dädesi Musa Janyň hemme kärdeşleri, işdeş ýoldaşlary, ýigitler. Hemme de hoş gördük diýär. Ak arzuwlar, toý gutlaglar, ýagşy umytlar bugün siz bilen, siziň magzyr maşgalaňyzda toýlar köp bolsun. Hani kim başlaýar başyny? En gowardylar, gowdulekler siz bilen. Mudacan. Ol ýaşyň diýim bolan Alajan. Kelede şeýle oturmak nesip etsin. Bagtly ol. Musa ogluň ýaşy diýim bolsun. Dilje gow bolsun. Belimi damy öňe toý bolsun. Musa dost ogluň ýaşy diýim bolsun. Görje gow bolsun. Ýene-ki ogul toýlaryna, gyý toýlaryna şeýdip oturup hemmen bilerikde bir toýuna gelmek nesip etsin. Musa'nın oğlun yaşadığım bolun elime dama kahvene toyduk geleli. Toyduk katmışam. Musa dost oğlun yaşadığım bolun yenekili yıllara ne diýip etsin. Musa Can oğlun yaşadığım bolsun hemme toýlaryna şeýdip oturmak nesip etgey.
Musa da oğlun yaşı udayım olsun. Adil'in arasın. Ennesinin atasına rahimdar perden olsun. Musa dostum oğlun yaşı udayım olsun. Assalamu alaykum hormatly mehmanlar. Ilki bilen ştaýda hem mäňden täzeli bayramyňyz gutly bolsun, düşümli bolsun, rızkarly bereketli bolsun. Musacan, tööleme gahrman adyna tap goýupsyň. Malades, gowat tapsyň. Täzeliň başyna toyun başlangyjy bolsun, gapyňa mydama toy dikkedeli. Hem kardeş, hem dost, dostum Musa. Bu dünýä ýalançy hemmeden geçer. Kä dostlar dostunyň aýbyny açar. Kä dostlar dost üçin janynyň geçer. Şeýle dostum taryba da münasip. Sağ olun, hemen toýmukdy. Sağ olsun aýdýa. Sonra bir kardeşler bolup suraty düşeliň. Musa janym ortalyp hemme kardeşler, işdeşler, ýigitler, mehriban dostlar. Ajaýyp suratlara galiýalar. Ine şu ýerde döwletli maşgalanyň agdy bir goňuşlarynyň adyndan, garyndaşlarynyň adyndan toý gutlajoklar bar bolsa, olaram mikrofona çagyrýas. Ine şuňky toýda maňa söz berilmedi, men gutlap bilmedim, sowgat gowşuryp bilmedim diýen mihman bolmaly däl. Gatar kaýyn gelip arzuwlar beýan edýäs. Operatorlar ýadga geçirip dur. Toyun ýeke pursady ýeke mamýandam sypmaýar. Sebäbi vilayet derejesinde iň bir naýbaşy video studio, meşhur Destan video studiosy ýadga geçirip dur toýmydy. Ane goňuşlar, size garaşýas, mehriban goňuşlar. Hayratynam garyndaşlaryň adyndan iň gowy arzuwlaryny beýan etjekler. Barmy? Gelin gelin hemmäňe çagyrýas. Mehriban daýdasy, Aýjamal daýdasyň aýratylykda mikrofona çagyrýas. Gelin. Iň gowy arzuwlar, siz bilen hoş gördük, kutly bolsun toýlar. Yegenim Musa, gelinimiz Akgül, Kahramancan uzak yaşasın, bagtly oglam bolsun. Sağ olun. Sağ olsun aýdýas. Soğudan var, nesip açsın diyaz. Köp sağ olsun aýdýas. Yine gutlajoklar barmy goňuşlar? Garyndaşlar. Oğuzı öňüzde toy köp bolsun. Allah'tan sünnet toylaryna gelin toylaryna oturmak hemmäňe meýesser etsin. Hemmäň gapsynda şolary alyp bir ýaş toy, sünnet toy, gelin alma toy bermeklik hemmäňe nesip etsin. Allah'tan ýaşy diýim bolsun, göroglyň ýaşyny bersin, görjek ogluk bolsun. Sağ olun. Baca artık yaşadığım olsun. Musa bir yaşta oğlunun kutlu olsun. Oğlun kahramanın. Toy dikkelejli. Tamam. Kahraman doğdu. Ömrün uzak olsun. Uzak yaşa. Kavalık yaşa. Kavalık yaşa. Kahraman kovan. Kahraman uzak yaşa doğulum geçen açan kol hukmasın doğulum. Yurcim kahraman uzak yaşa. Täzeliňiz gutly bolsun, hemmäňiziň düşümli bolsun. Gudam hem goňşym toýuňy toýulaşsyn, kahramanyň ýaşy diýim bolsun Allahjan. Enesine, atasyna rakyply çaga bolsun. Kahramanın ýaşy diýim bolsun, uzak ýaşy. Kahraman ýaşy diýim bolsun. Recep ağa, ejek goňşy. Atmyň ýaşy diýim bolsun. Görjek hemişe gowy bolsun. Can sağ bolsun, hemişe toý dikkeleri. Şu kutlaların hem besinin adından soğuklar var. Katarkayın soğuklar koşuru vermeli. Inne, toymuzun in bir yattan çıkmacak, kaytalanmacak oğudan fırsatlarını ıglan ediyaz. Elbette Kahramancanın bir yaş toy için payarlanan süyücülük tortu sahnan merkezine getiriliyor. Acayip fırsatlarda süyücülük tortlar kesiliyor. Hani hemme toy eýeler, dogan garyndaşlar, hayratina mehriban garry hakasyny, garrejesini, mehriban babasyny, mamasyny süýjülük tortunyň ýanyna gulaýrak çagyrýar. Owadan pursatlarda iň ýakyn insanlar bilen bilelikde Kahramanjan ýürüýti öz bir ýaş toy üçin taýarlanan süýjülük
tortun kesýär. Hemme mihmanlaryň başy jem wagty, hemme mihmanlar süýjülük tortundan dadar ýaly edilýär fursatda süýjülük tortlar kesilýär. Howdan fursatlary Kadanda kakajan ajaýyp saatlar bilen medeýär. Davramynyň iň owdan fursatlary, bagyt fursatlary. Yine de süýjülük tortlar kesilýär. Han hemmemiz syne diýäs, ajaýyp fursatlary. Mehmanlar el şarpalyň owdan fursatlary üçin. Yine de süýjülük tortlar kesilýär. Hemmeniň agdy bir maşgalasynda, döwlet lojagynda. Gahrman arkadagymyň, arkadaly gahrman serdarmyň saýasynda diňe toý bolsana. Canına sağ olsun. Recep Geldağı Ara Sultan gelece. Mehman Aktıcanı'nın yaşı dok olsun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Toylugunda süýjülük tortunan dadyldy. Ünama ýene bir ýola goşuşyp şatlanyp şadiýan tans etmeli we hemme dostýarlar, dogon garyndaşlar, kärdeşler, ähli goňuşlar, hemme mihmanlar üçin ajaýyp aýdymlara, ajaýyp saatlara giň orun berýäs. Owadan aýdymlara wessap meşhur bagşymyz Döwran Nuriýew dowam edýär. Han hemmeňizi tansa çagyrýas. Düşüp hepti aydın, ya olmasa toydun. Yadda yasağı dövrünün ululuk böreydin. Olmalın uduktun, halmalın duduktun. Doğun doğuna kala, daşlaşmalın bundan. Düşüp hepti aydın, ya olmasa toydun. Yadda yasağı dövrünün ululuk böreydin. Olmalın uduktun, halmalın duduktun. Doğun doğuna kala, daşlaşmalın bundan. Doğanlarım var, men doğanlarım var. Elmeden benim yanımda doğanlarım var. Toyunda hizmattan, en bağıtlı günüm. Beni bahsediyen doğanlarım var. Doğanlarım var, men doğanlarım var. Elmeden
sana barım vermeli. Leyla ya Leyla, bari yolum vermeli. Leyla ya Leyla, sen menkib olmalı. Leyla ya Leyla, vaktini menkib olmalı. Leyla ya Leyla, ol gelli yanıma. Bana dedi berbat, der etti sözleri. Hayran kalım boşuna. Gölleri vasırmeli. Leyla ya Leyla, gölleri vasırmeli. Leyla ya Leyla, görmedim beyle yari. Leyla ya Leyla, görmedim beyle yari. Leyla ya Leyla, ol gelli yanıma. Bana dedi berbat, der etti sözleri. Hayran kalım boşuna. Ol gelli yanıma, bana dedi berbat, der etti sözleri. Hayran kalım boşuna. Ol gelli yanıma, bana dedi berbat, der etti sözleri. Hayran kalım boşuna. Zerde hayallerde, saçları emberdur şemalerde. İki yüzü kızargen, uyalgenide, yürekine hem azap verde. Ariknin buyda, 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 maysalar açıldı milayın buyda. Keşer olsa oynatmış sadrini toyda, gözlerim çok naydı muhabbet kuyda. Marahat, marahat, birge bilmegin cirahat, yüreğimde devasiye marahat. Sen bittesen daraktan,
Şamsan, şamgasan, alovsan, başımga belasan, için uyalma. Sındırdın beni, uyalma. Arikning buyda, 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 maysalar açıldı melayin boyda. Keşar olsa oynatmış sadrimi toyda, gözlerin çoknaydı muhabbet kuyda. Malakat, malakat, birge bilmegin cilakat, yüreğimde devasiye malakat. Biz kezgene derlerin, gülledi bağ buldun, tağlarını aylandık, kögüler çağ buldun. Bir nefşe terip berayın, aşula aytip berayın, şu kız yüreğimge dağ buldun. Malakat, malakat, birge bilmegin cilakat, yüreğimde devasiye malakat. Muñequita linda, ven pa' acá. Si tú no vienes, yo voy pa' allá. Ella quiere que la haga suya. Y ella quiere voy a darle pa' que siga ella quiere
korku eder kimin kimdigini. Ona yaplap getir kulağı yalanı, seplep otur yalan açınını. Hatıra bulutma avulu dilini, vat korku eder kimin kimdigini. Söyle görürümden daş olup elinde daş elinde boş bastin. Kısın kısınları kopmak faz eder anada o lafı ya uzuy perdine. Yarışta herkeme şükür, ulağı bizemeyen kerdine. Teredimi dengdenge, kokoyda şiir var yanlışım bu sayma on elini kerdine. Yanlışmayan adam yok, lanın bana doğram yok. Bir de ziyerini saklama, yana doğru günödünü de yanıyor. Ona yaplap yatir ulağı yalanı, seplep otur yalan açınını. Bana taraf bulutma avulu dilini, vat korku eder kimin kimdigini. Ona yaplap yatir ulağı yalanı, seplep otur yalan açınını. Bana taraf bulutma avulu dilini, vat korku eder kimin kimdigini. Yarışta herkeme şükür, ulağı bizemeyen kerdine. Teredimi dengdenge, kokoyda şiir var yanlışım bu sayma on elinin tersini. Ola yaplap yatir ulağı yalanı, seplep otur yalan açınını. Bana taraf bulutma avulu dilini, vat korku eder kimin kimdigini. Ola yaplap yatir ulağı yalanı, seplep otur yalan açınını. Bana taraf bulutma avulu dilini, vat korku eder kimin kimdigini. Gidi otir. Son 2 3 7. Yine.
Kutu bolsun.
ousada, mente. Acelera, acelera, acelera y Toma, toma, toma. One, two, sit it. Hani kuş kafe tayar mı? Devam edin. Haydi rekela, Son, iki, üç. Lezginka, oynaya. Spasiba, köp sağ olun. Hemme tam toynanlar. Toyuňuza gaýtsan, ýanyňyz sağ bolsun, başyňyz dik bolsun. Ine mehmanlar, görüşüňiz ýaly toy bir näçe wagtdan bäri dowam etdi. Bu şatlyga, şagalaňa şowhura beslenip, aslında doglanuň jemlenmeýär. Onda da toýmyda gatnaşan ähli mehmanlara toy eýleriniň adyndan şuňur hoşallygymy dileriýäs. Tavran hyzmatynda bolan aýdymçylara, sadanlara, Yesan videoň ähli operatorlyklarına, Güş kafeň agwyr işgärlerine şuňur hoşallygymy dileriýäs. Sen meniň agwyr maşgalasynda şular ýaly toýlarym köp bolmanyň tüýsüregimden dilek edip siziň bilen dünýädäki ähli gowluklary arzulap hoşlaşýas. Hoş sağ bolun, sağlykda ýaşaň. Gelin, kuş seferi.
Ha